Bir çağızın dünya gelmeli wagt bolupdyr. Bir gün ol ene garnynaka beýik biri bardan sorapdyr. Ey Yaradan, maňa erte bir gün dünýä gidip barýan diýdiler. Ýöne men şeýler ejid ahyry. Beýle naçarlygym bilen dünýäde nädip ýaşarkam? Beýik biri bar jogap beripdir. Men bir perişten sen üçin saýlap teşdim. Ol perişte sana her gün aýdym aýdyp berer. Sana hemişe ýylgyryp bakar. Şeýdip sen oň mehrinden ganardyň. Madama bagtyar hem asuda durmuşda ýaşardyň. Beýle bolsa men adamlaryň diline deme düşünemi. Olar bilen nädip gepýän alşarkam? Seni gujogyna bassak periştenlik süýjüdir. Ol sana gürlemege möwredir. Onu ey Allah'ım, eğerde men sen bilen gürleşesim gelse näme deýin? Ol perişte sana el açyp dile gitmeye möwredir. Dünýäde käbir haýwanlar ammamış diýerler. Men olardan kim gorarka? Ol perişte seni janyny näme görür? Seni gorar. Emma men gynanýan. Seni gaýdyp görüp bilmendip gynanýan. Ol perişte men arada da siz açar. Ol sana men nädip tap bolýan öwrüdir. Balasy özüň dünýä gitmeliligine düşünýär. Ol ahir iň soňky soragyny sorýar. Ey beýik biri bar. Eger dünýä gitmeli pursatym gelip ýeten bolsa, maňa aýda-aýda ol perişteniň ady näme? O perişteň ady hükman nä? Sen madama oňa ene diýip bilýärsiň.